Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbaghi li celali vecihike ve li azimi sultanike. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike habibike seyyidil murselin imamil muttaqin tacil enbiya şefi'ina Muhammedin nebiyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalahum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullana mehabbeteke ve ma'rifetek. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat we ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutfu keremi bilen kabul edipde, ýaşaýyşlaryňyzda bereket ýöräp, Mähebbet ýöräp, abraý ýöräp, halal yrsgal ýöräp, Allah Tagala dünýäňiz, ahyratyňyzy abat etsin. Mübarek Rabiul Awwal aýy türkmeniň munda-da toý tutýan aýlary. Güne niçeha ýerde toýlar tutulypdy. Hudaý Taala hemişe gafyňyzda mähebbet toýy ýöräp, agzybirlik, iman, abraý, hormat ojagy öýleňizde, il-günüňizde ýöräp durupda, mähebbet ýöräp, Hudaý Taala hiç ýerde sizi namarda zar etmesin. Hiç bir namaz dogry bolmaz, içinde sure-i Fatihe okulmasa. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, La salate illa bi Fatihatil kitab. Alham süresi bolmasa namaz bolmaz diýipdir. Alham süresinde de Bir däne haýyr-doga bar. Ol haýyr-doga-da Ihdinas-syratal mustakim. Hudaýa ak ýolda biz gaýym duraýly diýdik. Hudaýa ak ýoldan biz tozýamaýly diýdik. Eý jemaat, şu gürrüňde şu alhamda ba, alhamda-da birje doga ba, şuny-da mydam her ýokaryk galaňda namazda okulyp du diýip her hepde agzalsa jaý kän-de. Ihdinas syratal mustakim. Hudaýa ak ýoldan men çykmaý. Ýene ýokaryk galýas, alham başlaýas, Allany öwýäs. Hudaýa birje dogamyz bar senden Ihdinas syratal mustakim. Hudaýa hak ýoldan bizi çykma. Üçülenji rekat galýas. Ihdinas syratal mustakim. Dördülenji rekat galýas. Ihdinas syratal mustakim. 10 rekat, 1000 rekat näçe oky? Ihdinas syratal mustakim. Hudaýa ak ýoldan bizi çykar. Näme beýle kän dilenýär? Şol ynsanyň üstüne mydam ymtihany ilahi düşüp dur jemaatlar. Hoşluk düşýär, hoşlukda tozýamaýyn diýdigi. Narahatlyk düşýär, musybat ýetişdi diýip tozýamaýyn. Niçe-ha adamlar, niçe-ha gelinler bar, enesi ýa dädesi dünýeden geçeni bäri namaz okanaklar. Näme diýip meň enem dädem dünýeden geçmeli bir tofaryň ene dädesi bar diýip. Oňam biz ol ihdinas syratal mustakim. Hudaýa bir zat sebepli ýoldan çykanmaýly. Ýa eline kän mal gelýä, pul gelýä, kän elinde nygmat bar, toz iýjek bolýa ýa toz iýýä. Ýa elinden mal gitýä, toz iýýä. Ýa geçen hepde etekde zikirde otyka gaýtdym. Iň gat adamlary gördük, az ýaşyň içinde Gelip aglap-aglap, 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 aglap-aglap muşkilim bar diýerdi. Tä muşkil açylýança-da gelip durardy we haýyr-doga alyp giderdi. Muşkil açyldy gitdi, bir görnenakda şondan bäri. Haýsy otagda, metjidiň nirsinde, haýsy haýýatda, haýsy forum bolup aýdanlygyna çeli, çöke düşüp otydymy, ýaplanmarak otydymy, näme gürrüň aýdanyna çeli gözümiň alnynda duda. Niçe-ha nefer gördüm. Biz ejiz ynsanyň gözüniň alnynda Allaň ýanynda näme bolsun-a. Indi ýene-de öňki günäsi, öňki bozgaklygy bilen ýene gezip bäde. Ihdines syratal mustakim. Hudaý hak ýoldan bizi çykarmaýly. Allahdan diläp durmaly. Bu gürrüň näme diýip agzapdyň Hazreti Ammar ibn Ýaseriň gürrüňiniň deslabynda diýsene. Bu gije Hazreti Ammar ibn Ýaserden aýdarys inşallah. Häzir gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Eý jemaatlar! Yuzillu bihi kesiran we yehdi bihi kesira. Şu Kurany Kerimiň hakynda şu okaýanym. Allah Taala Kurany Kerimi indiripdir, iberipdir bize. Kurany Kerim bir topar adamlaň ak ýolda bolmaga, Hudaýyň dosty bolmaga sebep boldy we bir topar adamlaň kafir bolmagyna sebep boldy. Kuran aýtýar muny. Yuzillu bihi kesiran we yehdi bihi kesiran. Kurana kabul edip, Kurana amal edip, Kurana mähebbet eden adamlar näçe kän amal etdi, kän mähebbet etdi, asman, asman, asman gitdi. We näçe Kurany Kerimden daş bolanda, ine bir-de ýoldan çykdy. Hudaýyň ymtihany haşy. Ihdinas syratal mustakim. Indi Kurany Kerim şeýle boldy-da, ymtihany ilahi-de bir Allanyň nygmaty, ýöne ymtihan bolup düşýär. Şonuň ýaly bir obada bir obada, bir şäherde, bir ýurtda, bir milletiň içinde bir pygamber bolsa, Bir Allanyň iberen nebi we mürsel bolsa, o-da imtihany ilahidir. Birniçe adamlar onuň üsti bilen Allanyň dosty bolup, beýik derejä ýetýärler. We birniçeler kafir bolup dünýeden geçip gidýärler. Pygamberlerden soňram-da birniçe obalarda, birniçe şäherlerde, birniçe milletiň içinde Allanyň bir dostlarynyň biri, bir weliliň biri, bir Hudaýyň dostunyň biri bolýar. We birniçe adamlar şonuň üstünden beýik derejelere ýetýärler we birniçe adamlar oňa duşmançylyk edip etek-etek gitýärler. Açyk-açyk, mana-mana, däne-däne, bölek-bölek aýdylyp dur gadyryn biliň. Kurany Kerimi gör imtihanlygyny. Pygamberleň gör nygmat bolup gelip du, emma bir niçeleri şol pygamberiň üstü bilen kafir bolup gitýärler. We kıyamete çenli şu ýagdaý ýöräp durýar-da. We bir topar wagt bir obada, bir şäherde, bir iliň içinde bir Allanyň dosty döreýär. Onuň gadryny bilip-de, din, iman we Allanyň yşkyny alyp asman-asman gidenleri bolýar. Oňam bir niçede näçe oňa myzahymçylyk, ezýet, näçe oň daşlyk bolsa-da, ýa imanyna derejesi etek düşýär, gataňrak-gataňrak gitse-de imandan çykyp goýberýär. Eşdensiňiz, eşden dälsiňiz, Ibrahim Halilullany oda oklanlarynda. Ulukon ot ýakypdyrlar-da. Paşlak ba, paşlak, susmar. Iý bir ýigrenji heýwan. Ulamalar aýdýar, Halilullaň odunyň gapdalyna baryp üfleýär diýýär, ody tutaşdyrjak bolup. Bir paşlak üfläni bilen ot tutaşjakmy? Bir paşlak üfläni bilen ot tutaşjak gära. Şu özüniň halyna görä şu Hudaýyň dostuna zerer berip ýatdygy-ha. Emma garlawaç, perestu, garlawaç çünti bilen suw çekýär diýýär, söndürjek bolup. Garlawaç çünti bilen ody söndürip bilmez ahym. Özüniň elinden gelen mukdarça Allanyň dostuna kömekleşip otyrdy. Mundan başga näme mana aýtmaly bolýar diýip düşämaly ki? Hol Adam atadan bäri şeýdip gelşi-de. Şol Adam atadan bäri şeýdip gelşi-de. Şaýat bir topar adamlar aýtsyn, Eý, çyndan şol paşlyk bilen perestu garlawaç boldumyka? Aslynda bolmandyr şo. Şu ýöne bir ynsanlara bir mysal edilip aýdylanynda bolsa bir uly kon akyl görüň. Bir biderek adamlar bolýar. Öz halyna görä zererini ýetirip galýar-da. Zerer dede-ha, bir üfläp galýar-da ot tutaşdyrjak bolup. Ýigrenji bolup galýar, Allaň gözünden gaçýar-da. Emma bir adamlar bolýar, elinden gelen ýagşylyk etjek bolýar. Güýji-de çatanak, ýöne çüňkjazy bilen suwjazyny oklap dur-da. Şu ody söndürjek bolup. Bu gürrüňiň bu mukaddeme muny deslapda Allaha Züljelal niýetimden habarlydyr Hazreti Ammar ibn Ýasyryň gürrüňini altyna gaplajak bolupdyn. Bu altyna gaplaýşymyň bir gapdaly, galan dersini inşallah işde aýdaryn. Häzir ýuwaş-ýuwaş Ammar ibn Ýasyra gireýin.